Aşgabatda İtalyan artistlerinin gatnaşmagyna Pagliacci operasy goýulýar. 19-njy noýabrda Türkmenistanyň Mawtumul adyna milli sazly drama teatryna Pagliacci operasynyň premieresi goýulur. Meşhur eser Aşgabatda türkmen-italyan artistleri bilelikde sahnalaşdyrýar. Onuň guramaçylygyna Türkmen paýtagtynda geçirilýän 3-nji halkara teatr festivaliniň çäklerini Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi we Italiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy bilelikde gatnaşýar. Belli opera kompozitori hemde librettoçy Ruggero Leoncavallo'nun döreden bu eserini Aşgabatda Italiýaly rejissor Daniele De Plano goýýar. Operany Italiýaly we türkmen artistleri Türkmenistanyň döwlet simfonik orkestrasynyň sadynarlyk etmegine hemde döwlet horunyň gatnaşmagyna bilelikde ýerine ýetirýär. Sişenbe günü Aşgabat wagty bilen akşam saat 7-de başlayan opera oýnuna giriş tölegsizdir. AFP habar agentligi munyň soňky 18 ýylyň dowamyny Türkmenistanyna goýulýan ilkinji daşary ýurt operasydygyny aýdýar. Türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Hallynyň 19-njy noýabrda Pragadaky studiýamyzda Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, bu diňe bir garaşykllyk ýyllaryna däl eýsem türkmen döwletiniň tutuş taryhyna Italiýan operaçylarynyň gatnaşmagyna Aşgabatda goýulýan ilkinji Italiýan operasy bolup durýar. Garaşykllyk ýyllaryna Türkmenistanyň opera we balet sunuwdy çarkandakly öwrümleri başdan geçirdi. 2001-nji ýylda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň görkezmesi bilen Mawtumul adyna opera we balet teatry ýapyldy. Hemde onuň bazasyna Mawtumul adyna türkmen milli sazly drama teatry döredildi. Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesine girişmeginiň ýyly 2008-nji ýylyň ýanwarynda opera sunuwatyny täzeden dikeltmek barada döredjilik intelligensiýasynyň öňüne çykyş etdi. 7 ýyla çeken gadawançylykdan soň 2008-nji ýylyň 27-nji iýunyna paýtagtyň sazly drama teatryna ilkinji gezek Şahsenem Garyp operasy sahnalaşdyryldy. Ýöne bellemeli ýeri Berdimuhammedowyň wezipe girişmegi bilen Türkmenistanyna opera sunuwatyna ýol açylsa da Niýazowyň ýapan döwlet opera we balet teatry täzeden açylmady. Goýulýan operalar Mawtumul adyna milli sazly drama teatryna sahnalaşdyrylýar.